Salam edilýär, hemmäňize YouTube kanalynda hoş gördük. Bu men barmak kosyp Hytaý dilini öwredýän Sarhan. Videomyzyň bu edek sanynda biz pinyinnäki ýünmu, ýani türkmençe terjime etsek, bogun ýasaýjy çekimli sesler hakda öwreneriz. Egerde siz Hytaý dilinäki şangmu, ýani başlangyç çekimsiz sesler ýa-da ýünmu, bogun ýasaýjy çekimli sesler hakda dogly bilýän bolsaňyz, onda şu tablitsada ýerleşdirilen pinýinleriň ählisiniň 4 tonu nähili okalyşyny şu web-sayta girip öwrenip bilersiňiz. Görşüňiz ýaly şu tablitsada pinýinleriň ählisi ýerleşdirilendir. Egerde olaryň 4 tonu nähili okalyşyny bilmek isteseňiz, üstüne basyň. Meselem, üstüne bassaňyz, onda 4 sany tonlaryň aýdylşy çykar. Üstüne bassaňyz, onuň aýdylşy bardyr. Mien, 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 mien. Şeýlelik bilen şu web-sayt üstü bilen siz pinýiniň dogry aýdylşyny öwrenip bilersiňiz. Pinyin jemi 26 sany harpdan durýar. Olar ingilis tilindäki harplara meňzese-de olaryň arasynda uly tapawut bar. Şonuň üçin pinyin öwreneniňizde başga dillerdäki harplar bilen garşdyrmaň. Geçen edeki videomda ýadyňyzda bolsa aýdyp geçipdim. Pinyin jemi 3 tane zatdan ibarat. Olar şangmu, ýagny başlangyç çekimsiz ses, ýünmu, bogun ýasaýjy ses, hemde şangdiao, ol bolsa tonlar. Şangmu, olar çekimsiz seslerden düzülenler. Ýünmu, ol çekimli harflardan düzülenler, ýa bolmasa-da çekimli bilen başlanýan çekimli seslerden düzülenler. Egerde geçen edeki videolarymı gören bolsaňyz, onda biz şangmu, ýani başlanýan çekimsiz sesler hakda, bularyň ählisi hakda biz öwrenipdik. Indiki düşürjek pinýine degişli bolan videolarym ýünmu, ýani bogun ýasaýjy sesler hakda bolar. Ýünmu, bogun ýasaýjy çekimli sesler, olar 3 topara bölünýär. Olaryň birinji toparyna dan, ýan, ýünmu diýip adlandyrylýar. İkincisine fu, ýan, ýünmu diýip adlandyrylýar. Üçüncü toparyna bolsa bi, ýünmu diýip adlandyrylýar. Birinji topara degişliler, olaryň hersi ýönökey çekimli seslerden ibarat. Olar jemi 6 sany. Gelin olary bir-birden okalyň. Ýerden aýtalan. Çingamodu a, o, ö, i, u, ü. İkinci topara degişliler, olar jemi 13 tandyr. Gelin olary bir-birden okalyň. Ýerden aýtalan. Çingamodu ai, ei, au, o, ya, ye, wa, wo, yö, yao, yo, wai, wei. Şu ýerdäki yo ol ýazylana şu görnüşde gysgaldyryp ýazylýandyr. Wei hem edilşonyň ýaly şeýle görnüşde gysgaldyryp ýazylýar. Üçüncü topara degişliler, olar çekimli harplardan başlaýar hemde çekimsiz harplardan hem gutarýandyr. Olar jemi 16 sany. Ýerden aýtalan çingamodu an,
an, yin, yun, yan, yuan, wan, wan, ang, ong, yin, yang, yong, wang hem de wang. Şu yerdäki wan ol ýazylanna şu görnüşde gysgaldylyp ýazylýar. Mundan daşary ýene de bir bogun ýasaýjy ses bar. Ol hem şudur. Ol okalanna ar diýip okalýar. Bu peninne diňe ýeke özgelip biler, başga çekimsiz ýa-da çekimli seslere de ol goşulmaýar. Bilşimiz ýaly Hytaý dili hierogliflerden ibaretdir. Her hieroglifin bolsa öz aýdyryşy bar. Meselem, şu görýän hieroglifiňiz bu hieroglifin okalyşy peninne şeýle ýazylýar. Ol şu diýip birinji tonna okalýar. Hytaý diline bir hieroglif bir bogundan durýar. Köplenç ol bogun 3 tane zatdan ibaret. Ýagny şangmu başlangıç çekimli sesten, yunmu bogun ýasaýjy sesten hemde şangdiýaw tonundan ibaretdir. Käbir hieroglif bolsa diňe yunmu ýagny bogun ýasaýjy sesten we şangdiýaw tonundan ibaretdir. Şeýlelik bilen görşümiz ýaly yunmu bogun ýasaýjy ses hieroglifleriň ählisinde diýen hukman bar bolaýmaly. Ýöne şenda hanýe çy diýen diçiban atly Hytaý sözlügini ýeketek şu iki san hieroglifde yunmu bogun ýasaýjy ses ýokdur. Hieroglifleriň ýazylyşy şu görnüşde, pinýini bolsa şu görnüşde ýazylýar. Şangmu başlangıç çekimli sesten, yunmu bogun ýasaýjy sesten hemde şangdiýaw tonundan ibaret bolan hieroglifler ýagny şu gören hieroglifleriňizdir. Olar şeýle okalýar. Izimden aýtalam. Zhang, nuan, shun, xiao hemde liu. Şu ýerdäki gyzyl reňkdäki harplar olar şangmu, ama narınç reňkdäki harplar bolsa olar yunmu. Bu ýokardaky belgiler bolsa olara şangdiýaw ýagny tonlardyr. Diňe yunmu ýagny bogun ýasaýjy seslerden hemde şangdiýaw tonundan ibaret bolan hieroglifler bolsa şulardyr. Olar şeýle okalýar. Ao, o hemde ay. Pinyin öwrenmegiň bize nähili ähmiýeti bar. Pinyin üstü bilen siz synagda düzme ýazanyňyzda ýa-da kagaz üstüne bir zat ýazanyňyzda, ýani hieroglifler ýazanyňyzda, egerde hieroglifin nähili ýazylyşyny bilmeýän bolsaňyz, onda hieroglif ederek hieroglifin pinyini ýazyp bilersiňiz. Meselem düzme ýazyp otyrsaňyz, bir danam ene şu söz şu ýerde şu diýip okalýan hieroglif ýadyňyza düşenok. Şonlukda siz hieroglif ederek şeýle pinyini ýazyp bilersiňiz. Mundan daşary pinyine seredip biz hieroglifleriň nähili okalyşyny bilýär. Meselem şu hieroglifin okalyşy ol çiň, çiň diýip birinji tonna okalýandyr. Mundan daşary kompýuter ýa-da telefonlarda biz pinyin üstü bilen hieroglifleri ýazyp aňsat tapyp bilýär. Meselem, 快乐学中文 şu görýän hieroglifiňizi ýazalyň. Şu 5 tane görýän hieroglifleri ýazmak üçin onu biz pinyinin kömegi bilen ýazyp bileriz. Meselem,
快乐学中文。Bu edeki videomuzun ähli mazmuni şulardan ibaret. Eğer şu türlen videoda azajygam bolsa peýda isleýän bolsa, onda YouTube sahypamy agdap bolmaňyzy, like basmaňyzy sizden haýyş edýän. Çünki siziň her bir gollaňyz meni öz işime hassa höwüslendirýär, ruhlandyrýar. Eğer Xitay dili hakda bilesiňiz gelýän ýa-da bilmeýän zatlaryňyz bolsa, aşagda tesbirlerde ýazyp berersiňiz. Başardığımdan soralarınıza cevap verir. Ya olmasa da soralarınıza like olacak şeyler, videolar tayarlap size getirir. Onu näme? Nik videomuzda görüşýänçek hoş, sağ olun.